Qoşemettep kötke giredi, gaz toy başlarda jejingsin. Oy, baylançı palvan geladır. Baybaçanın atmen dep maqtaw madaqın bäri Allahqa gana. Subhan Allahqa gana tingdanglar. Toy başlarga da aytatynım. Ayt, özüne atmen ayt, spokoyna ayt. Maqta kötüne girip keregi jok onun naqı bile. Onday narsa estetpeu gerek. Palvan emes, şabandoz bolup aytıluu gerek. Qanday palvan? Palvan aňmy jok barda köktüde jelberetip gel. Dünýe yüzüni jeňip jawuryň jerge tigisip gel bärin. Mene palwansın sen. Onsa ana kötürüp ana yerge ahbar tasladın 450-500 metrge. Palwan. Skaska bäri. Palwan degen ol ýeliniň namysyny tuğun götergen adam palwan boldy. On katelespeňler gazir. Palwan de. Palwan jok, şabandoz. Kökbar çapma bol şabandoz ol. Palwan de bolu. Bayet, jawunger. Mene Alaş Fıraytda tüwelsip batyr konkretna jigitlerimiz aňme jok. Elimizdin halkymyz üçin barıp tüwelsip kırılsıp Kazakyň kany kanday ekenini bildirip batyr bar go. Kazak kanday mıқты ekenini bildirip batyr. Bulgar golbak şeberlerimiz misaly bokstan, küresten bärin özüniň normasyny men aýtyp gerek go. Bärin atdy da at bolup atalynat bölünedi ol, tulpar bolady ol. Sunkar bolup bölünedi. Özüniň derejesine laýyk. Sol syýakda bulda sportunda jitler aýyndar o palwan ak garan garagyp aýtyp gerek onu. Onun şişi kökbardy basyp 400 metrge ahbardy bol palwan bolmaýdy ol. Ol şabandoz. Ne şabandoz kakandozdan täwür goý endi. Şabandoz ütken şawadyr, oldan mykty, onda şabatyn adam şabat, onda moýunda görükde. Birak ol ana duhy jok adamda şabady kökbarda. Duhy jok. Ütken men özüm joldaş boldarymda bar duhy jok şibrak. Beýdes kökbar şabat çaklan gezede. Jaman şabady bar go. Birak aýbytdyňlar endi. Andasynda meni ketip galady. Tilden nemimde men Slabilov adam bar go. Boktap jerem. Kişinler birak artık ketip atsam aýyndar. Ady şygoýdyr. Kim şabandoz bolay, kakandoz bolay, aman bolay endi birak. Jaman bolmaýk birak duhumyz beýik bolsun her gaýsymyzdyn. Salamu aleykum.